Ähli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrov Kakımrad. Şuň 4-nji noýabr 2021-nji ýyl. Men bir çykyş etmän bir besetçek boldum, birazjyk bir çekiljek boldum. Ýöne bilişiňiz ýaly goýmaýarlar da. Goýmaýarlar adamlar men barada rejimiň adamsy diýip çykardylar. Eziz adamy Türkmenistanlar. Yine şunun 4-nji noýabr, Orsiýetde bayramçylyk. Uly bir ýurt, bir topar millet ýaşaýar. Şu ýurda oýlanşy agzy berdiçiler. Ýaşama. Ýöne bizim Türkmenistanda 90% türkmenler ýöne Hudaý urany ýaly bolar. Hemmämiz. Sebäbi birimizi gyrjyşyp otyrys. Gyrjyşyp. Näme üçin bu zatlar bolup otyr? Dünya iglan edildi barda. Hazır oturan rejim yol kurdular. O yoldan adam geçmese. Kime gerek o yol? Kime gerek sen hasılların, paktan zatların? Halk hezil etmese. Halk novatta otursa. Gur şu bir tire hezil edip yaşamalı. O tireden hem tire yaşasa da beğenecek men. Yön o tireden saylawa adamlar. Yönü şu rejimi, şu tire gulçuluk edin adamlar, şu gulçuluğu öğrenen adamlar da. Gulçuluğu deyip şu nemedin öz gul, hakiki gul da. Şu nire etse var ha, gulçuluk gul bolýar da. Daşa yurda olaýsam, balan ýer, şu gulçuluğu öğrendin mi sen şunu edip berersin. Näme üçin men bu zada diýdim. Yine Sovet Soýuz wagtynda biz hemmämiz agzybir ýaşadyk. Tiri parazlyk ýok da. Tiri parazlyk bolsa maham emazat kesediler. Ýöne Sovet Soýuz 70 ýylyň işi 30 ýylyň içinde puj etdiler. Yine geldiler bular, häzirki oturanlar. Şolar var Sovet Soýuzyň işini puj etdiler. Halky bir-birini görjeşdirip, halky bir-birini ýaky edip. Türkmenleri 3 vilayet bir tarafta, 2 vilayet bir tarafta. 2 vilayetdeki adamlar häzir öz ipede otyrlar. Nire varsa 3 vilayette var ha. 3 vilayetin adamlar 2 vilayette Toşny Turcada Orsiýetde ýörler. Daşuza Moskwada, Lebaba Turcada. Marda häzir Turcada bolup ýör. Şu rejime gulçuluk edip öwrenen adamlar, yalançylar daşa ýurda da gitseler şu zatlar gulçuluk da hakiki gulçuluk. Ýa-näde oray diýem. Opozisioner diýip aýdyp bilmeseli özüne, biz ýazarjy diýse. Indi dawaýçy men bu zatlar näme aýdyp başlaýyn. Näde men tanyş boldum bu adamla böyle. Bilişiňiz ýaly 2019-da çykdy biri, şu bir adam. Şu bir adam çıktı da Gurbanguly öldü deyip da. Bunu hemmesi çok başladılar. Hemen çıktığımda korudum, ben ettim. Tapağı yok, ölü mü, diri mi? Şu günden beriydim. Şu günden aydılandan beriydim. İki kepte berdik da. Siyaset ceset dedim. Politiski trup dedim. Doğru da şolan bol otyr. Seve halkı var ha. Dolandırıp bilen ha. Näçe tupan oldu, näçe neme oldu. Türkmenistan'a gelen erwet ýagdaýlar. Şolar dolandırıp Türkmenistan halkyny, Türkmen halkyny gorap bilen Türkmenistanlary. Bärde bu adam ozan men Turcada wagtynda şu pursatdan peýdalanjak bolup agry aljak boldy. Ýöne men onuň amalaşyrma men alyp gitdiler. Siz bilýäňiz hemmäňiz. Turkistan polisiýasy. O zaman ben 2 ay oturdum otayda. Bağışlan şu dövrde var Türkmenlerin var häzirki çıkıp oturanlar biz kahraman değil. Seslerim çıkmıyor. Emmesi sırtından dem alıp oturuyordu. Bağışlan aytmalı şu zatlar. Yakıyamı, yakmayamı şu zatlar aytmalı. Häzir siz kahraman olup görürsünüz. Yani şu dövrde işsat bolmalı. Indi men otayda men alkytjekle onuň amalaşylygyna Türkmenistanyň hökümeti oňurup bilen aşy düşerdi.
Hoşaly Goraýewiň maşgalası var. Men hakyky hormadım ba şu adamy. Şu adamlar tijentirip kakymrat sen neme diýerler diýip şu adamy siltiledi. Olam maňa jaňa diýe, inim seni al neme kömek edeli, Human Rights Watch sana yazaýly, sen barada aýdaýly. Onum sen özüň yaz diýip öz barada hat diýim. Indi men gerek dälmez, ma azar berme. Yo yaz bolmaýar bitmesik bolmaýar diýip da. Sebäbi men bilip otyryň, sebäbi Garaýewiň maşgalasy o taýda awraýyn dökçegini bilip otyryň da. Osaň men aýtdym, aý bolýar ýazyp goýberdim. Osaň bir wasalyň wagt geçi 10-20 mingden oglum men jaňa diýe Şweytsariýadan. Papa diýe sen opozisiýa zatly bolum zatly dokazatsyw gerek diýdi da. Bir ma hat gerek bolmasa meni uradylar izledi. Osaň men bu ýazyja neme diýen da. Jaňa diýen aýtdym şöyle sen uratdyň ha şon. Nädip men sana bereýin, eýlen diýip oturan adam. Sen ma bermek gerek däl. Sen uradan vardı, hatın vardı, sen ma patvерждение ver diýdim elektronly poçtandan. Ozaň, sen bilýänmi, eýlen bilýän, sen saçyň wara diýdim, ak bastır, akyl gelmäpdir sen diýdim da. Näme diýip otyrsyň sen diýdim. Sen ogluňa diýdim, ok diýse diýdim. Sebäbi kakasy şu revolýusiýa oýnajak bolup diýdim. Sen adamlaryň bar sırtyny ýyrtardyň diýdim. Men nähili bolmaly bu zatlarda diýdim. Men nähili bolmaly? Men janymy ýanyma okutdyň. Men bu zatlar men oglum üçin girdim bu zatlar diýdim. Men ejim kakam neme ýerläp bilmedim diýdim. Şoň üçin girdim diýdim da. Öýle agzyma geleni goýdum, söwdüm da. Agzyma geleni. Şonda men bildim ýalançylygyny. Ondan başka gaýta ondan wara birine bir rekomendasiýa beren adam bar bolsa da. Hiç kim beren ha. Yakında Mälik'e aýtdym, çykyş etdirle Mälik bilen. Mälik aman Şwetsiyada. Mälik nähili sen adam dedim. Sen dämi dedim ol dedim. Sen şonda aýtmalakan nähili ýüzü bar dedim. Sen dämi dedim ol sana sen o taýda pabekde ýören wagtda Şwetsiyada gelmen sana öredeýin, türmäge düşseň o taýa Türkmenistanda nähili ýaşamak üçin dedim. Öz türmäňde bär türmeden, türmäň daş döwrün 1 kilometrde ýören adam. O näme diýer? Satkynçylygyň adamy da. Şu bizim nemeler tutup o taýda Şwetsiýanyň nemelerini berip o taýda uratjaklar. Bolýa bu zatlarym ýerinde. Indi eşdiň näme üçin men DWT näme ýykyldy. Siz bilýäňiz Fransadaky ildeşimiz, men de izret goýan ildeşim. Biz sekte oles diýip bize neme gerek diýip şu neme açdylar. Akasymyň kellesini ýuwup oturan eken da bu neme. Geňeş diýip bir zat açdylar. O taýda geňeşinde kim bardy? Şo bardy. Eleki düýjü o Allah Murat Rahim. Muğlim 2-3 adam bar arkasında. 7-9 adam bolaýsyn. Arky ýaşlary ýokdy, şöyle adam boldy. Soň men aýdym da bizim neme DWT-şnikler aýdyrdy. Näme gerek bular diýip. Men hem heýran galdym diýip. Bularyň oýunlary soвершенно другой soň bolup çykdy. Kakymradyň aýagyna gazyk kakmalda. Şo taýda bularyň meni çykarma neme dip men şu nemede ýene şu ýygnaklarda göni ýüzüne aýdyp gyýgyr edim da. Ondan başka anarkylar nemeler o Mogolim ba olar gaty gördüm. Men Juma Sapar geroymy, nähili geroy dip çykardym da. Niresi geroy dedim. Öz aýagy bilen bardy tutuldy, niresi geroy dip. Şoň gaty gördüler. O hemmesi bir neme gelip men gaharlandylar. Bular oýunlara düşdi. Ýöne bu zatlar barada. Allah'ım rahat durup bilmen ağzına sıptıraýdy hemme zatlar. O taýda neme vardı? Zoom vardı. O bir topar agullar vardı, Kipr'ın oğulları vardı. Nemeli vardı. Indi açaylı da bu zatlar, hemmesi eşsin ha bu zatları. Näme üçin bu zatlar edip otyrdy? Sebäbi Kakymrady o taýdan distin sydyrmajak da bu. Sebäbi men haldan däl, yamardan däl. Men daşy uzdum. Men buýsonýan daşy uzdum. Men hakyky daşy uzdum. Men öz tiräme buýsonamam. Taýpama men daşy uzdummy buýsonap otyrym. Men özü oglary, Gaza oglary bilen, hemmesi taşy Tatar oglary bilen, kim Keris oglary bilen, hemmesi bilen biz agzy ýür bolup ýaşadyk daşy. Orslar bilen. Bizim oglary äzi orsetde bir topar
iň ulukon wezipede otyr. Putinin ýanyndaky diýseň bolýar. Şöyle oğullar var, bizim mektebe kutoran oğullar. Sebäbi biz häzirem ara gatnaşymyz var. Indi bular şo zatlary näme üçin etdi? Sebäbi DWT gaty gidip başlady. Gaty gidip başlady, DWT-de men distriktiň näme diýsem disiplinanam saklaýdy. Hiç kim bir zadam diýip bilmedi şu döwürde. Häzirki adminler bilen söwüşdik, häzirki men bilen giden adminler bilen näçe biz söwüşdik, näçe öküleşdik. Ýöne olaryň hormadan häzirem tapça bar. Käbirler var, biz gahrman diýip oturanlar, olar var, siri su diýen adamlar. A нормальный adminler, которые действительно DWT edenler, çıktılar gittiler olar. Indi men şu zatlar eden, men öýüme, men agamy bukvalny zaложник edip saklap oturan adam Türkmenistan 200 öýüne var. Kimin öýüne bardylar bular? Murat Kurbanyň öýüne bardylarmy? Ya neme Allah Muratlylar öýüne bardymy? Ya neme öýüne bardylarmy? Şu akbesa ya düýejen ka gurrun ýoklar. Neme öýlerine bardy men arkylar? Mogolim zatlarym. Biriniň öýüne bardylarmy? Aýdyň ha. Men diýip oturanlar. O yaş oğulların gurrun ýok, olaryň terhilzat edip çykardylar olsa. Ýöne men öýüme, men doglan öýüme, men doglan yerime o taýdy var öz ayaklary kirli ayaklarym basgylap otyrlar. Men suratlarym ýaşlygym dedim. Sebäbi men bilip otyrym, men agam o taýdy založ. Ýöne şu zat bardy, bu pravozащитникler, ýazyjylar biri ýazdymy? Biri ýazdymy? Bir zat edip çykardymy? Ýok. Sebäbi Kakymrat Hydyrow çykyp görüşip otyr. Kakymrat Hydyrow ýöne tak bir sakkaly goýberen ha. Düşünýäňizmi? Bular oturup lele diýip oturandan Kakymrat Hydyrow hereket edýär. Şonu bilip goýun. 24 saat men kontrolda berdi. 24 saat. Bular var men öýden çykanym nemede otyrlar. Men neme deme bu zatlary. Sebäbi bular aňarkylar. Biz falana gittik, biz falan. Olar hiç durup bilmeýär. Sebäbi olar var, olaryň izine halk gitmeýär. Men barsam Türkmenistanda halk izinden gidýär. Näme üçin? Sebäbi Kakymrat Hydyrow yalan sözlemeýär. Dogrusyny dogru diýär. Keskirine keskir diýär, ýalanyny yalan diýär. O süýjü geplep, Niyazowym süýjü gepledi. Bir topar adamlar süýjü gelip neme dip oturýardy. Ýöne soňu näli boldy? Soňu näli boldy? 3 açar berýän dip hemmäňiz yalan aldap o dünýäge gitdi. Bir topar türkmeni çökerdi. Häzir şoň üçin siz Turkiýa diýersiňiz. A bu daşy öňkü gaz, besplatny svet, mut gaz, mut svet, duz hemme zatlar aldy sizi izne. İş sadam edip bileňizler. Gul boldunuzmy? Hakyky gulçylygyňyzy boýnuňyza alyň. Ýöne bärdip daşa ýurtdaky bu samsyklar bar ha. Samsyklar hakyky adamlar oýlaşdyryp otyrlar. Sen samsyk bağışla şu zatlar aýdyny. Sen günaň bärdi Kakymrat Hydyrow. Seni kim seni satkın diýip aýtdy? Kimin kanalyna çykdy? Şolar çağır tegelik stolu. Yene bir gezek aýdýar. Şolardan çykdy bu zatlar. Tegelik stolu çykar olary. Şoňa näme üçin sen näme sebäpden sen aýtdyň diýip aňarka jurnalistdi. Sen ýüregiň ýok bu zatlar aýtma. Sağ bolun adamlar. Bazarkyn orus dilinde çykyş eder, şonda galan dowam edersin. Sağ olun.